Awgan türkmenleriniň geňeşlikleri we guramalary Mazar Şerif şäherinde protest geçirýär. Oňa Demirgazyk Awganystanyň 5 welaýatyndan türkmen wekilleri gatnaşýarlar. Soňky günlerde türkmenlere beýkanun ýaragly toporlar zorluk edip başlady. Ogurlar türkmenleriň mal emlägini talap alýarlar. Baý adamlaryň çağalaryny jinaýatçylar ogurlaýar. Abdurrahman atly 9 ýaşly çağany mundan bir ay gurrak öň garakçylar zamon aldy. Ogurlar Abdurrahman hostarlaryndan ummasyz pul soraýar diýip Jemgyýet şurasynyň başlygy Damulla Abdulhay Hamidi aýtdy. Bir oglan adı Abdurrahman, atasynyň ady Muhammed Nebi 9 ýaşynda Xanay Nur mektebine barýan pilla hamalasinden şol motordan düşürüp ihtitapçylar alan bizler vilayata komandany emniýa ve riyaset emniyet heme organ hayki emniyet bakışta işleyen her bireklerine bizler bardık, arizamızı getirdik ama tapılan yok. Biz haliyaz ki hükümeti mahalli ve merkeziden ki bu irtibata köşesiler bir 9 yaşar yaş oğlanı ihtitap edişlik elbette hiç kimin vicdanı var olsa bunu kanaat bilmiyor. Şunun için intiha derece biz mesulini devletten şunu istiyoruz ki bizim mafkut ya yeten ya şağımız tezlikte tapılsa has istegimiz bizim şul. Eğer tapılman suratında onda biz milletin önünü kaytarıp bilmiyoruz. Millet hem neymiş etse kaymay tahsin ursam orar, tazavrat etsem eder, seregi bağlasam bağlar. Nam için ki biz bugün dert gören, derde takip edip bilemiz yok. Şunun için her bir devletin mesulünden haliyaz ki tezrakta köşe edip bu yeten oğlanı bize tapsalar. Waka bolan destine güç idaralaryna ýüz tutuldy. Emma netije bermedi. Şonuň üçin protest geçirmäge mejbur galdyk diýip türkmen ýaşulysy Hacı Muhammed Enver Rahimi aýdýar. Bugün börde jemleşigimiz billeriň bir haýmy taýsyn urýar, bu haýmy taýsyn nämeden billäsinde bilen 9 ýaşar bir ýigidimizi 32 günden bäri ihtitap edip alkydyp otyr. Onuň barasında bugün bayat devlet bir teveccüh, devletin teveccühünü istiyor. Şonun için hem haýmy taýsynymyzy hiç wagt izal gaýtmak istiyor. Näme diýen planňyzda bu awalynam da ahirynam bolmaz. Biziň tahminen 17 sanak oglanymyzy hanüze ihtitap eden, onuň içinden birine şu Muhammed Cumajany özüniň habaryny we öten ýyl ony ýogaldyp berdiler. Başga hemmesini bir dünýä pul alyp eline berdiler. 9 ýaşly neresti çağany ogurlaryň gynamalara duçar edýändigini Damulla Hamidi malum etdi. Bu Abdurrahman ki 9 ýaşar bir ay bolýar ki mazlumana ihtitapçylaryň elinde, zalimlaryň elinde kısma kısım video, WhatsApp bulardan iýerýärler. Bunu asra wagtda, tez wagtda munyň goý barışlygyny, reha boluşlygyny, azat boluşlygyny istiýär. Eger ahyanan bul döwletimiz buna iqdam etmese, sahlangarlyk etse, bugünkü teknoloji imkanattan derhal ki ol telefonda gepirse, mobilde gepirse, sesi saft bolsa, bawujud bul teknoloji tarikdan onu tapıp bilýärler. Näşe tapan ýoklar, näşe hareket eden ýoklar. Biz döwletimizden istiýäs ki muny tezlikde azat etseler. Eger azat bolmadyk suratında bir millet mazlumy türkmeniň öňüni biz gaýtaryp bilmiýäs. Bul haýmy tahassuny bugün börde urduk. Mundan soň biz seregem gaýtararys. Merdeme muşkulat hem getireriz. Näme üçin ki öz üstümizde muşkulat gelse, biz merdemem muşkulat gelip muşkulaty ortadan getirmeklik üçin bir anda da muşkulat getirmesegem bolmaz. Şonuň üçin biz hareket etdik. Taýinki muşkulatlar ortadan gitsin, zalimiň eli zulümden kata bolsun, mazlum zalimiň çenginden azad reha bolsun. Şonuň üçin biz börejem boldyk. Hemişe inşallah katyana, sabirana durars, difa eder. Belli bolşýaly ogurlar WhatsApp hem Viber arkaly zamon düşen çağanyň ata inesine video ýazgylar ýollaýar. Eger talaba yerine yetirilmese, çağany her durly gynamalara duçar etjekdigini bildirip jinaýatçylar haýbat atýarlar. Abdurrahman ogurlanmagy bilen bagly onuň atasy Hacı Muhammed Nebi şeýle diýdi. Benim oğlum Abdurrahman ihtitap boldy. Ameli mektebhane Nurdan Bulakay şamsyň aňyragyndan Raýnyýadynyň gaptalyndan 4 ýygyna bir sanak şagirdi alyp gelýän bilen 4 nefer musalla uniform nizamy bilen alynan çykyp motoryň içinde bombardiýan, ondan soň
motorun içine çıkıp Azenebiň oglary kim motorda bamba men kömek etjekdi meniň 9 ýaşar oglum Abdurauf men diýer. Ondan soň muny elinden tartyp alyp düşen gözel diýip dadasy batdy. Ol düşüp nemetjek bolsa tutjak bolsa urup durana ýaxşy tüpeň miýili bilen gundagy bilen dadasyna ondan soň alyp gidipdirler. Türkmenlere garşy rawa görülýän eden etdilikleriň öňüne almak boýunça yerli häkimetleriň alada etmeýändigine Hacı Muhammed Enver Rahimi öz nägeleligine bildirdi. Şonun için biz indi qatırak durup devletten öz nememiz soruyoruz ki akalan bizim tacirimizin ya milletimizin masnunluğunu soruyoruz. Ne için soruyoruz? Ondan mana bizden hala 17 sana hitap olan o lekar rupiye pul alınan devlet bilen yok mu? Ahirinde de mana bu 9 yaşar Abdurauf Canı uğurlan bunun atasına iyi veriyon bu taze teknolojilerden eline zincir bağlanan ve bunun ayağına zincir bağlanan bunun qarın üstünde yalangaç saklan. Şu naselelerin hiç kaysında onu insan tahammül edebilmiyor ama devlet bir kifayet halatçı devletin hiçbir eden işi yok. Şunun için bugün cidden biz devletten diliyoruz. Taş Abdurauf Can'ın birader billere tap vermese biller bu tasunumuzu ya kaymağımızı cemleyecek niyetimizde yok. Demirgazyk Owganistanda Talibanlar we böleki ekstremist toporlaryň ýany bilen bir kanun ýaragly toporlaram gün saýyn güýçlenýär. Şäherlerde de halkyň dukanyny elleri ýaragly ogurlar talap alýarlar. Halkyň mobil telefonlaryna hem jinaýatçylar elinden zor bilen alýar. Ogry jümirler tutsagam edilýär. Emma bir saatdan sonra tutulan ogurlaryň erkinlige goýup berilýändigini ilat aýdýar.